Eyfel Minarası. Aşığın ve ovadanlığın nişanı deyip hem biliner. Gowy, emma ne edip boldu ne tonluk ulu demir yığını. Bu ulu lokan köçe yağıtılığı. 127 yaşında bu Eyfel adamlar için romantik nişanına uğruldu. Ve bu neçenli 350 milyonunken adamını çekit yalı özüne çekti. Bu Eyfel, bu dünyanın pul bilen inken görmeye gidilen yadigarlıklar adını eyi. Ve yankı aydanlarım bunun sunuat ve beder yadigarlığı deyip kabul edilen Eyfel'i pese düşürmek için aytmadım. Seya birinci kurulanına Paris'in sunuat ve edebiyat adamlar edil şoları yalaydıptır. Ayratinem Eyfel minarasına karşı bolan bu sunuatçılar dine karşı olmak bilen kalmandırlar. Ol vakti ulu 300 metre bolan bu minaranın her bir metresi için bir sunuatçını uyuşturup toplap bir grup yağdayına getirip bu minara söğüş açıptırlar. Biz yazıcılar, suratçılar, heykeltarayışlar ve Paris'in şu vakit için ellenmedik ovadanlığına hayran kalan adamlar olup, ehli gücümüz bilen ulanılmazak ve korkunç Eyfel minarasına karşı çıkarız. Muna mengde şu sözleri ayradıptırlar. Demek adamlar kemakal täze pikirlerine karşı çıkıp bilyarlar. Şunun yal yağdaylarda öz proyektinize näçerak inanýandyňyz, näçerak giňiş bir gözetime eýe bolanlygyňyz has möhümdir. Bolýa başlanyny bular ýaly garşylyk bolsa da onu gurduran Gustav Eiffel minarasyny nähil sözler bilen gorapdyr. Bilýäňizmi? Onu piramidalar bilen deňeşdiripdir. Misrdäki piramidalar hemmeleriň hayran galýan ýadygarlyk diýip aýdylýar. Ve olardan has gerekli bolan bu ýadygarlyk näme üçin gorkunç bolsun diýipdir. Minarasyny görkli owadan diýip tanadypdyr. Kurulan wagty 1889-njy ýylda dünýäniň adam elinden çykan iň uly kuruluşydy we 41 ýylla bular ýaly goramagy dowam etdi. Aslynda Eyfel minarasy wagtlaryň kurulupdy. Parisde Fransa döwrüniň 100-nji ýyl tapyryna bagyşlanan dünýä tergahy üçin kurulupdy we Gustav Eiffel ýeki özi gurmady, gurdurdy. Bir toparın işidi bu. Bunu kuran dizayn firması ol yıllarda dünyanın belli ulu şehirlerine simbol kurmakta at kadananne. Mesela New York'taki erkinlik heykeli ýaly başka yerlerde Eyfel'in golunu görüp bilersiz. Eyfel minarasının kuruluş has goýsuna yetmek üçün edilen işler gaýtalap gözden geçirilipdir. Ve soň ýagdaýyna getirilip, soň ýarşa uğradylypdyr. Yanlış eşitmediňiz, hakykatdanam ýarş bar. Hemem giňden ýaýran ve ady belli bir ýarş. O ýyllar geçiriljek dünýä serýahyny toplam 700 sany tapawutly dizayn goşulypdyr. Aralarından 300 metr ululukda bir granit taş bilen gurulan heykel hem bar. Emma gazanan Eyfel minarasy bolupdyr. Bolýa gazanypdyr da näme bolupdyr? Fransa döwletiniň o ýarş üçin aýran puly minarasynyň gurulan çykdaýjysynyň 5de 1-ni garşylapdyr. Galanny bolsa Gustav Eiffel öz tölemek mejburda galypdyr. Ýagny pulny we awraýny ortaga goýupdyr. Bir işe başlanýanda käwatlar munyň ýaly bolup biler. Ýagny baryňyz ýoguňyzy ortaga goýmaly, bolup bilersiňiz. Gaýratlyk, töwekkelik, dowumlyk gerek bolup biler. Dowumlyk diýende soňuna çenli gitmek ýaly gaýratlylykdan aýdamak, töwekkeliği gaty gowy hasaplap bilen gerek. Bolmasa Frans Reich'den gelen ýagdaýyny barıp bilersiňiz. Olan bir dizayn işindedi. Paraşut ýasardy. 1912-nji ýylda ýasan soň paraşutyny Eyfel minarasyna synav etmege karar berdi. We bu onuň soň karary boldy. Eyfel minarasy belli bir zada hyzmat etmek üçin we wagtlaryň gurulupdy. Ve 20 ýyl soň 1909-njy ýylda sökülmesi gerekdi. Emma Gustav Eiffel onu geljek bilim we tehnologiýasynyň simboly halyna öwürmek isleýärdi. Ol sebäpden içine laboratuar kurdu we üstüne radio aragatnaşygy üçin antenler goýdy. Ve onun sökülmesiniň öňüne geçdi we onu hakykatdanam tehnologiýanyň simboly halyna öwürmäni başardy. Şu ýere çenli hemme zat gowy, ýagny onun bir tehnologiýa simboly bolmasyna düşünüp bildim. Clearly a violation. Bu ýagdaýda minaranyň erkek diýip kabul etdigimize göre
On bilen 2007-nji ýylda durmuşa çykan Erke Eyfel'de düşünüp bilersiz. Emma haçan we näwagt onuň seýiw we romantike simboly halyna öwrüldi. Entägem düşünüp bilenmok.